Dogry görýäňizmi? Oňaýlaýaňyzmy? Eger oňaýlaýan bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz. Kurucu meclisiň Türkmenistana hukukdaş hökümetiniň araşyzma dolgullyk edýändigi we şol sebäpli hem Türkmenistana anarşizmiň barlygy, Türkmenistana halkyň öz-özüni we ýurduň bar boluşyny goramaga mejbur bolmagy baradaky ýynanşygy ses berlişik esasynda kararyň kabul edilmegi bilen tamamlandy. Kardeşler sağ olun. Bizim meclislerde alýan kararlarımız dogmatik däldir. Ýagdaýa görä ýa-da käbir yerler ýalňyşlyk bar bolýandygyny aýdýan pikirler çykdykça üýtgäp bilýändir. Häzirkilere, öňkülere hemmesine de değişildir. Biz bu taýda iň dogry çözgütlere barmak üçin hereket edýäs. Ses berlişige gitmeden odal gurucu meclis agdalary dogry çözgüde we karara gelinmegi üçin 8 gedek bir arada ýygnanşdylar. Ses berlişige gidýäs. Ýygnanşyklaryň dowamynda Türkmenistanyň 1881-nji ýyldan bäri Rus imperiýasynyň gol astyndadygy we häzirki sözde garaşsyzlyk döwründe hem hukukdaşy oturdulan hökümetiň doly araşyzma gullyk edip türkmen halkynyň garşysyna işleýändiginiň birnäçe subutnamalar aýdylyp geçildi. Türkmen halkynyň üstünde alınıp gelinýän birnäçe ahlaksyz we insanlyk daşy çäreleriň garşysyna halkyň öz-özüni we Türkmenistanyň bar boluşyny goramak üçin halkyň öz kanunlary boýunça hereket etmäge doly haky bardyr we halkyň öz-özüni halat etmek uğrunda alyp barýan hereketine päsgel bermäge gatnaşan her bir elementi täsirsiz ýagdaýa getirmäne ygtyýarlydyr diýip gurucu meclis kararyny kabul etdi.